Salam, men Agaeva Suray, Belarusiya Türkmen döwletinden geldim. Gomelyň Pavel Ospovich Sukhowa adyndaky Döwlet Uniwersitetiniň 3-nji ýyllyk talyby. Meniň geljekde kärim hünärmençi. Bu käri diýsen gowurýan. Öz saýlagy bolan kärim boýunça höwes bilen alym bilim alýaryn. Bizim uniwersitetimiz Gomelyň iň owadan ýerinde ýerleşip, bu ýerde içi gyzykly täsinliklerden dolu bolan seýilgah ýerleşýär. Seýilgahyň içinde Gomelyň ýaşaýjylary üçin ören keramatlylar hasaplanylýan Kurganslaw ýadygarlygy ýerleşýär. Bu ýadygarlyk beýik watançylyk urşuny wepat bolan şehitleri niýetlenen. Seýilgah şeýle ulluga laýyk bolmasa-da ören owadan. Bu ýerde köl we kölyň içinde ördekler ýaşaýar. Bulardan başga da seýilgahyň içinde täsin ýerleriň biri bolan bu köprü bar. Bu ýerde täze durmuş guran ýaşlar öz seýwsiniň nyşany bolan gulpy köprüden asýarlar we açaryny köprüden köle oklaýarlar. Bu görýäniňiz bolsa, olaryň seýw agajy diýip adlandyrylýan şekili. Seýilgahyň içinde durly görnüşde ýerleşdiren oturuşlar bolup, bu ýerde arasy howadan dem almak, dynj almak, okamak, pikirlenmek, galy berse-de arzu etmek mümkindir. Boş wagtlarymda seýilgahy we Gomelyň içinde başga seýilgahlara aýlanmak maňa diýsen ýaraýa. Belarusiýa ören mehmansewer dostlugy halar parahat ýurt. Men şeýle ýurtda okaýandygyma buýsanýan we daşary ýurtda okamak islegi bolan diň duşlarymda da Belarusiýany maslahat berýärin. Bu ýerde maňa diýsen rahat.